Assalamu alaykum. Mehriban dogallar, mehriban dostlar. Ene bugün size Germaniýa döwletinden köp dogaý salam. Awa şu ýerde dogallar, şu türkmen ogallarymyz Litwede açylan firma Daniýada işleýän ekeni tyrfyrmak üçin kimin D, Y kategoriýasy bag bolsa we eger 1 aýlyk wiza alyp gelip bilse, onda dokumentlerini tapşyryp da beriniz goýkise, IT karty çykýan eken, ýygynyň uradýan eken, soň kartyňyz bilen gelip bilýäňiz. Eger turistik wizany 3 aýlyk alyp bilseňiz, Ýewropanyň haýsy döwleti bolsa tapawdy ýok diýe. Azerbaýjanda, Litwa, Latwia alyp bolýan ekeni şeýdi aýtdylar maňa. Eger öz ýurdumyzda alyp bilseňiz hem gelip ýanky 45 günde ID kartyňyz taýýar bolýar diýe. Gitmänem bärde alsaňyz bolýar. Aýlyklary doganlar 2000 bilen 3000 aralykda diýene stajyňa görä soň galýar diýe. Köp sürüp berseň. Başga näme diýjekdim? Ýöne doganlar bärik gelmäkäňiz hökman kod 95 bilen çip kart almaly. Onu bolsa bir 250-300 euro töwerek rasod bar ekeni. Gelmäkäňiz özüňiz etdirip bilseňiz hem gaty ýok etdirilmeseňiz şoğlanlaryň nomerlerini beren. Liçkama ýazyň, soň şol bilen habarlaşyp gelýän çaňyz onyňyz taýýar bolar ýaly düzedip bolar doganlar. Hökman habarlaşyň, janyňyz sag bolsun. Awa.